Bu tada ýene bir sorag şu. Bir adam mazarçylyga baranda, gubyrçylyga baranda, gabrystana baranda, şu bärden baranda salam berilýär. Şu salamy haçan bermeli? Şu salamy şu gabrystan, mazarçylyga barýaň, aşynakgaý şindi gabyrlara ýakynlap ugradyň. Şu suratynda bärden baranda Esselamu aleýkum ýa ehlel kubur, ýagfirullahu lena we lekum, entum selefuna we nahnu bil eser diýip şu ýatan adamlara salam berdi. Esselamu aleýkum, saglyk salamatlyk bolsun size, ýa ehlel kubur eý gabyrdaky ýatan adamlar diýdi. Ýagfirullahu lena, Allah Tagala bizi bagyşlasyn, we lekum, sizi-de bagyşlasyn. Entum selefuna, siz biziň ötenleň geçenlerimiz, we nahnu bil eser, biz-de siziň yzyňyzdaky galan adamlar diýip aýtdyk. Hom aladaňçy bolmaly gabrystana baranda, ki gabyr depelemejekde bolmaly, aralarynda ýöriýmeli. Goşa suratynda gabrystanyň bagyny, bakjasyny, otuny bir zadyny ýolmaly däl. Üstüne mal, goýun-gara otlatýandyrla, şerigat boýunça dogry däl. Şolar gaty ölülere biehtirami bolýar. Goşa suratynda gabrystana barmaklykdan iki maksat bar, şo birä şo ýatan adamlara doga etmeklik, o birde öz öljegiňi Gabryň aşagyna giripde şu zada jogap berjegimizi kyýamaty ýada salmaklyk ýaly. Ondan başga bir maksat ortada ýok ýaly.